Gepler Azatlyk radiosu gepleşiklerimi dowam etdirýär. Eferde tez bilen men Sultan Açylywa. Ýurdun içinde bir vilayatdan başga bir vilayata gatnap diýri mallar satyn alyp, onu et üçin ulanýan işewurlaryň öz işlerini togtatmaly bolýandyklary aýdylýar. Aşgabatyň ýaşaýjysy 50 ýaşly öwüniň aýtmany görä, olunda bir näçe ýyllardan bäri Mary, Daşşawuz, Balkan vilayatlaryna gidip diýri mallar satyn alyp, olary öldürip Aşgabatyň et dukanlaryna tawsyrýan ekeni. Mallary diýri görnüşinde lomay töwda edip satyn alýardyk. Olaryň arasynda et taýaramlysy hem ente korrak mallar hem bolýardy. Korrak mallar howludaky maliyatymyzda saklap, iýimläp biraz bakanmadan soňra öldürip ete tawsyrýardyk. Soňky bir ýylyň dowamynda üstümal ýüklenen avtolawlary şähere goýbermän başladylar. Mar tarapdan gelsen Gäwrüsden wärek mal ýeçirip bolanok. Gäwrüsde tanyş bilişleriň öýünde düşürip mallary şol ýerde öldürip soňra Aşgabada et görnüşinde getirmeli bolýar. Bu bolsa artykmaz çykdyjy bolýar. Aşgabatyň bazarlarynda hem ettiň bahatyna döwlet tarapyndan gödöçilik edilip keskitli baha bilen satmaga görkezme berilýär. Ol ettiň satyjy näçe düşýände bilen gyzyklanýan adam ýok. Welelňe işläp görmeli boldy. Tanış bilişin öýünde hem özünüksü düşläp bolmaýar. Awat mallary öldüreniň bilen hor mallary nerede saklajagymyzy bilmän kösenýär. Şol sebäpli hem işimi togtatmaga mejbur boldyk diýip öwür aýdýar. Soňky bir ýylyň dowamynda mal etleriniň iýdigitärli gymmatlaýandygyny hem ýaşaýjylar aýdýarlar. Ýaşaýjylar etiň bahasynyň näme sebäpden gymmatlaýandygyny düşünip bilmeýärler. Hojalyklarda öldürilen mallara paýa gerip et alýardyk. Indi bir ýyldan bäri ol etleriň bahalary galdyrylýar. Odal 15-16 manatdan satyn alan etlerimizi indi 20-22 manat aralygynda satyn alýar diýip Aşgabatly pensioner 58 ýaşly bagtaý diýär. Bazarlarda satylan etlerden satyn alyp agdyňmada almaýar. Bazarda et satýanlar göwne jaý edip alyjy et çekip beren oklar. Şu böleg çekip beräý diýip terede goýan etiň üstüne mädli içýaglarmy, öýkenmi üstünden bir kun geçen galan açan könelişen gapyrgaly etleri hem goýup alyjynyň keypini bozýarlar. Paýa gerseň näme de bolsa täze et alyp gaýdýardyň. Emmandy etleriň wagty ýöneke ilat üçin ellekerde bolup barýar diýip ol bahalaryň ýokarlanmagynyň ýöneke maşgalalary juda agram talýandygyny hem sözüne goşýar. Türkmenistanda ilatyň sarp ediş koordinasynyň hiç wagt hem öwrenilmeýändigini ýaşaýjylar belliyärler. Her ýylda ministrler kabinetiniň mejlisinde aýlyklar 10 göterim galdyrylýar diýilende emeldarlar ýerlerinden turup el çarpýarlar. Aýlyklar kömek pullary 10 göterim galdyrylmaly diýildigi hemişe de bazarlarda bahalar galyp uğraýardy. Indi bolsa dollaryň gara bazarlarynyň ýokarlanmagy bilen bahalar keýin şahyna çykdy. Ýaşaýjylar nygtyýarlar.